Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keyde adamlar çoň günellerden saklanuga hareket kılşat. Biri dil arkaly jasylgan künelerge ança many berbeý alşat. Bir ele söz bireüniň jüregini ogrutyşy mümkin. Bir ele uşak adamlardan ortasyna kastyk salyp goýuşy mümkin. Al emi bir jakşy söz adamga ümit berip jüregini kuwantat. Oşondukdan süýlerden burda özübüzden suraýla. Bul sözüm Allah'tan razyçylygyna alyp baraba. Eger jogaby jok bolsa, unçukpay goýýan jakşyrak. Kelgile tilibizdi jalgandan, uşaktan, uşaktaşууdan jana oroý sözlerden saktaýla. Anyň orduna zikir aýtyp Allah'ty esleýle. Kur'an okup, jakşy sözlerdi köpürek süýleýle. Allah Taala barybyzga paýdaly söz süýlegen, taza jürekli pendelerinden bolany nasip kılsın. Amin.